Gepliyar Azatlyk Radiosu, efirde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Türkmenawatda eskerler şahsy hojalyklary günnükçi hökmüne uğradylar. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli ady efirde Tono Cemal diýilip tutulýan 58 ýaşly Türkmenawatly ene Goloýdamary vilayatynyň bir harby bölümine çağırış boýunça harby gullugy geçýän oglunyň ýzynyň marýar. Baranly ogluny harby bölümine tapyp bilmeýär. Ofitserler oňa oglunyň harby türgünleşige uğradylandygyny aýdýar. Ene ir sagat 11-den agşam sagat 7-de harby bölümüň öňüne garaşýar. Agşam sagat 7 töwereklerini oglu tälim türgünleşik diýilýänden ýzyna dolanýar. Ol özüniň harby serkerdeler tarapyndan tälim türgünleşigi däldi, bir hojalygy günnükçi hökmüne uğradylandygyny ejesine gurrun berýär. Bu waka fevralyň başynda bolýar. Ýöne Türkmenawatly ene harby bölümine eskerleriň hojalyklary günnükçi hökmüne uğradylmak däbiniň köpden bäri saklanyp gelýändigini Azatlyk Radiosynyň habarçysyna 7 fevralda gurrun berdi. Ir sagat 9-da Türkmenawatdan çykyp 11-e Mara bardym. Agşam 7-de çenli ogluma garaşdym. Onu talaban edip bir hojalyga uğradypdyrlar diýip ene deýrenýär. Onun sözlerine göre harby serkerdeleri eskerleri günnükçi hökmüne hojalyklary iýerip mundan gazanç edýär. Ştabyň başlygy eskerlerin günnükçi hökmüne hojalyklary paýlanyp berilmeginden habarly. Sebäbi olar munyň üçin günnelik pul alýar diýip Azatlygyň habarçysy gurrun döşüne talgylanyar. Azatlyk Radiosynyň bu harby bölümüň ugruny we ýerleşýän ýerine deýişli maglumatlar bar. Ýöne Türkmenawatly enäniň we onuň oglunyň howpsuzlygy göz öňünde tutulup olaryň maglumatlary aýan edilmeýär. Tono Cemal daýda ogluny bir gije günnüzlük ruhsada çykarýar. Onuň gurrun bermegine görä ýene atasy ýyzyndan gelýän eskerler ruhsada çykanyny, ýanlary bilen bir gullukdaşyny hem ruhsada alyp çykmagy öz aralaryna ofitserleriň görkezmesi bilen şertleşipdirler. Ol oglunyň gullukdaşyny ruhsada çykarmak üçin onuň rota komandirine 20 manat para tölemeli bolýar diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy aýdýar. Lewaply ene harby bölümine eskerleriň ýemi tüpçünçüliginiň yaramazlygyny aýdýar. Tüw gaýnatyp berýärler. Eskerler nahardan etin ýeti gelse de razy diýip Türkmenawatly ene naharlaryň ýokumlylygynyň pesdigini aýdýar. Türkmen prezidentiniň geçirýän howpsuzlyk geňeşlerini harby puwdagyň ýol başçylary gullukçylaryň ýaşaýyş durmuş şertleriniň amatlydygyny, olaryň durmuş üçünçüliginiň ýokary derejededigini aýdýarlar. 27 ýanwarda Türkmenistan watan gorowçylarynyň gününi belledi. Munyň bilen bagly harbylara iýeren gutlaw hatyny Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow watanymyzyň edermen gorowçylary üçin derwur bolan ähli şertleri döretmäge aýratyn üns berer diýdi. Tono Cemal daýdanyň gurrunlaryna görä Mar vilayatyna ýerleşýän bir harby bölümine çağırış boýunça harby gullugy geçýän Türkmenawatly esker özleriniň harby lewat üçünçüligi bilen bagly ýeter ýetmezçiligi de sebäp bolýanlyklaryny aýdýar. Agyr eşiklerimiziň içinden giýýän habalarymyzy bir gün öňünden ýuwup ertireçen guratmaly bolýarys. Harby üçünçülikdäki guradyjy enjamlar işlemeýär. Gurap ýetişmedik ýagdaýynda sowukda ýarym öl eşik geýip ýerdenki nizama ýetişmeli bolýar diýip olaýdýar. Onuň sözlerine görä ammara seredýän boşnamalaryň harby gullukçylary starşinalar eskerleriň pagtadan tikilen harby lewatlaryny beýkanun satýar. Starşinalar harby eşikleriň birini 130 manatdan satýan ekeni, harby ädigiň bahasy 70-80 manat diýip Türkmenawatly ene aýdýar. Türkmen medeniýetiniň maglumatyna görä prezident Berdimuhammedow 9-njy ýanwarda harby we hukuk goraýjy edaralara deýişli kömekçi hojalyklarda alınıp barlayan işler bilen tanışdy. Beýleki tarapdan Türkmenistanda eskerleriň şahsy hojalyklary günnükçi hökmüne uğradylýanlygy, olaryň geýim we ýemi tüpçünçüliginiň yaramazlygy barada habarlar gelip gowuşýar.